täze prezident, köne siýasat. Ýurtda geçirilen köpçülük çäreleri köne siýasaty baý boldy. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 martda Aşgabatyň Ruhyet köşkünde geçirilen inaugurasiýa dawarasy bilen prezident wezipesindäki borçlaryny ýerine ýetirmäge girişdi. Türkmenistanyň häkimiýeti atadan ogla geçirmek dawarasy we munyň ýa-ni ýurdun syýasy ýeňçilik durmuşynda geçirilen köpçülük çäreleriniň mazmuny syýynçylara görä Türkmenistanyň syýasy durmuşyna özgörüşe garaşmagyň pustugyny ýene bir gezek suwut etdi. Köplere görä döwlet siýasatynyň wagylçylary atlandyrylýan medeniýet we sunugat işgärleri köpçülük çärelerine täze prezidentiň şanyny eýýäm goşgudur aýdym-aýdyp Türkmenistanyny 30 ýyl bäri dowam edýän döwlet siýasatynyň gyýşarlyksy dowam ettiriljekdigi barada pikir döretdiler. Ýurdun 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyny döwlet siýasatyny üznüksiz wasp edip öz dörediligi ýurt ýolbaşçylaryna bagyş etmekde tanalýan Sahir Şagulywa inaugurasiýa dawarasyndan soň Aşgabatyň Ogulhan köşkler toplumyna geçirilen kabul edişlikde täze prezidenti arkadagly Serdar atlandyrdy. Gözel Şagulywa dawarada täze goşgusy bilen çykyş etdi. Ýygnananlar Sahir Şagulywyň goşgusyny dik durup dinlediler. Mert erden öner. Hemen ýagty pällen öner. Hakky ýene döwran döner. Arkadagly Serdar geldi. Öz aýdymlaryny döwlet siýasatyny wagt etmekde tanalýan aýdymçylar Sahir Şagulywyň ýa-ni dawarada çykyş edip täze prezidentiň şanyny aýdym ýerine ýetirdiler. Olar öz aýdymlaryny täze döwür eýýäm geldi diýdiler. Ýöne olaryň aýdym sahatlary welin köplere görä köni döwrüň 30 ýyl bäri üýtgöwsiz galýan döwlet siýasatynyň heňini ýanglanyrdy. Olar hem Sahir Şagulywa eýerip öz aýdymlaryny täze prezidenti arkadagly Serdar atlandyrdylar. Ýogsa eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevral aýyny özüniň işten çekilmek niýetini ma'lum edenine ýurdu dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylary ýol bermek bilen täze döwrüň ruhyna münasip geljegi nazarlayan ýaleşdirdi. Ýöne muňa garamazdan dünýäniň iň ýaş prezidentleriniň biri bolan täze türkmen ýolbaşçysynyň entek iş ýüzüne doly aýdyňlaşmadyk prezidentlik sudury syýynçylara görä köne siýasatyň köni enlikleri bilen garşalandy. Serdar Berdimuhammedow 19 minutlyk inaugurasiýa çykyşynda 8 gezek dowam etmek işligini agdady. Ol kanunçylygy kämilleşdirmek işini dowam etdirer. Guruluşyk işlerini dowam etdirer. At sınaklygy we iç sınaklygy ösdürmegi dowam etdirer. Halatçylygy ösdürmegi dowam etdirer. Saglygy goraýyş ulgamyny ösdürmegi dowam etdirer. Sagdyň durmuşy wagt etmegi dowam etdirer. Milli mirasy goramak işlerini dowam etdirer. Bitaraplyk siýasatyny dowam etdirer diýdi. Täze prezident özüniň inaugurasiýa çykyşynda hiç ýyly täze başlangyçlary teklip etmedi. Hiç sada başlar diýmedi. Onsuz hem gysgaly eglan edilen saýlawlaryň öň ýany hem syýynçylar Türkmenistanyň ýapyklyk siýasatyna hiç ýyly özgörüş alamatyna garaşmaýardy. Ýöne şonda da şenbe we ýekşenbe günleri Türkmenistanyň syýasy ýeňçilik durmuşynda bolup geçen wakalar özgörüşiň pustugyny ýene bir gezek açyp görkezdi. Prezident wezipesine kasam kabul edilmeginiň ertesi güni 20 martda Türkmenistanyň ähli künjoklaryny köpçülikleýin bag etmek çäresi geçirildi. Aşgabatyň eteginde geçirilen bag etmek çäresine täze prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Köpçülik çäresine baran täze prezidenti aýdymçylar we tanysçylar aýdym saat bilen garşaldy. Olar ýene üýtgöwsiz däwi dowam etdirip arkadagly Serdar geldi. Rawaşlygyň dowamy ýaly öwgüli sözler bilen aýdym-aýdyp tanys etdiler. Bir çağazyk bolsa täze prezidentiň öňüne goşgu komal edilipdir. Türkmenistanyň geçirilen köpçülük çärelerini prezidentiň öňüne çağalary goşgu kötmek däwi Saparmurat Niýazowdan bäri saklanyp galýar. Döwlet medeniýeti täze döwri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynsa atlandyrýar. Medeniýet we sunugat işgärleri ýurtda rawaşlygyň dowam edýänligini gaýtalaýarlar. Aşgabatda aýdymçy saganlar tanp edip täze prezidentiň şanyny
aydyma gıygıryan bahali ýurdun ýüllerçe müň ilaty daşary ýurtlarda eklenç aladaty bilen ýaşaýar. Erkin ýurtlara çykan köp sanly türkmen raýatlary hatda sosial ulgamlar arkaly hem öz pikirlerini aýtmakda häkimiýetlerden çekinmeli bolýar. Ýurtda esasy azatlyklaryň, şol sanyny söz we metod azatlygynyň berk çäklendirilmeginiň dowam etmejekdigi barada hiç ýyl maglumat ýa-da hiç ýyl alamat ýok. Galyberse-de Aşgabatda geçirilen inaugurasiýa dawrasyna daşary ýurt döwlet başçylary gatnaşmady.